Näme iş ýapýaň? Ha? Tur ýeriňe. Utanaňok ba, tur öýüňe. Utanam ýok uje. Tur öýüňe. Utanam ýok uje. Tur ýoly boşat diýen. Ötübersinler. Tur. Geç, gepleşek diýen. Çyk ýola. Kalksınlar asıl doýdu. Saňa diýen, ey, gyra çyk diýen. Gyra çyk diýen. Baranda çyk. Tur ýerden, tur. Tur bar öýüňe. Näme ýoluň ortasynda oturypsan? He? Geç o gyra geç. Gelsin kaýsy gelse Timur aka hordum uje. Nämeden hordy? Näme ýoluň üstünde oturypsan? Doýdum uje. Nämeden doýdun? Doýdum uje. Hemme zatdan jyjysyndan doýdum uje. Bar, nirde ýaşadyň bolsa şo ýerde doýsana, bar. Bar. Nämede bu ýerde problem etmedi. Bar, tur, çık Doýdum ýoldan. uje. Maşyn. Näçe ýolda otursun, oý? Kalksın kalksın doýdum uje Timur aka. Sen bir- Iş sorap barasan iş bermediler, öý sorap barasan öý bermediler. Kaçan ayça kişinin yaşında yaşamalı. Kaçan ayça bir, bir manat puluň üstünde, nanyň üstünde oruç edip yaşamalı. Kaçan ayça hökümet bilen çekeleşmeli. Biriniň başyny etjek bolsam, ýoluň üstünde otur. Bir Bar beçem başga öldürüp ýerden yediler, ikinjini hem öldürüp yiyecekler. Bu Kim doydum öldürdü ağzı. beçemi? Kim azar berýär beçem? Ha? Kaytarıp yatan sen dura bere duran bir kepik pulum yok elimde daralmaya. Soň şu maşynlar sana kömek etýän. Hökümet yeden. Äriň bar, äriňe diýseň onu näme? Yok yok. Ana ärim bar diýip bunu köçe sygaňok. İşleyen yok, işleyen yok. Atmadık Işçisin iş näme? yok. Sen ýan gelinler hem işçi etmeýär ol şunuň. Ben hem işlep yüreyim. Işçi de onda. Sen nirden yaşadın? Hökümetden nida bolmaly. Ha? Hökümet işlenmese kana işleyelim. Ay şolar hem hökümetde işçi ana o. Kafede, Şahsına onda iş bunda yapsa çağırsın. dedi plan yok. Çağırsın Geçen konu işken. adam tapmadım. Şunun için öyle oturdum. Al gitseler bastılar bastılar zaten dinlemem. Sen nerede yaşatıyorsun?